neme Türkiye çalışmadiğinin şartlarını yengilleştirdi. Birinçiden mesela öy işlerinde işleyen adamlarım diye çalışmadığını alıp bilýär diye. Yabancılar. Öy işlerinde işleyen yabancılar şolaryň çalışmadığını alıp bilýär diye. İkinciden aýlygyň az bolsa da bolýar. Mesela esker ücretede çalışıp bilýän. Esker ücretede çalışmadığını çykýar. Yok kaçaklara yok. Dine legalny bolsun. İkinciden täzer bana beğenip Türkmenistan'a gidersin. Türkmenistan sen alıp kalar. Sebäbi Türkmenistan bu zatlary eşitden de aeroportga soğutuyor. Türkmenler çıkmasın diýip. Oň üstesine ana pasportlarga soğutuyor. Uzatma bermeýän. Şonýaly adamlar bize bir taraftan goýulyp, bir taraftan erwetlik. Karalşy harambadalar biziň hemişe aýagymyzdan atlyşyp ýatyrlar da olar bizi eýtjek, şey edjek da bizi bara. Şo bize mümkinçilik berjek gel, şol biziň aýagymyzdan atlyşyp ýatjaklar. Bize mara bir-birimiz syýlamaýanymyz üçin, bir-birine hormat goýmaýandygymyz üçin ana kötenişip görs bar. Ýarymyzda Türkmenistandan çykyp bilemdik. Ýarymyz bäde dakmendar bilemdik. Şonýaly iki tarapyňam kötençligi özüne ýetik. İki tarapdan kötenýän adam bar, eger dakmendiň bar bolaýan ýok. Türkiýede bolsam kötenýän sen Türkmenistanda bolsam şykarambadalan derdinden kötenýän sen nirede bolay? Sen kötenýän şykarambadalan derdinden. Ondan şoňa görä şu zatlara bir sesin çykarmaly da o. Haçan aselli diňe öýdüň bilip ýaşajak, haçan aselli. Öýdüňi bilmekden ýadamadyň minde o. Häzir her birimiz ýurtdaşynda kimliksiden bolup biler. Her birimiz ýurduň içinde ýurduň daşyna çykmanam, çykyp bilmänem ýatyp biler. Şoňa görä hemmämiz deň şey, şu problemalara deň aramaly, deňem çörük bellemez problemalara. Ondan şoň üçin hem görüşmeli bil. Görüşmesek goýulyk ýok. Şu täzirleri her kime eşitirin. Türkiýede iş şartları ýeňilleşdirdi. Hemmäňiz Türkiýe gelin. Ýöne Türkmenistan bolsa aeroportyň kelleňi. Türkmenistan aeroportyň ýagdaýyny kynlaşdyryp gidýär. Ine görün. Uluslararasy iş güýji kanuny uygulama ýönetmeliginiň ek maddesi geregince uygulanan çalışmadygyny degerlendirmek kriteria aýny ýönetmeligiň 20-nji maddasyna geregince güncellenmiş olup ýeni çalışmadygyny degerlendirmek kriteria 1 Ekim 2024 taryhy itibarıyla ýürürlüge girmişdir. Ine şonýaly ýeňillikler dörede otýar çalışmadygyny almak üçin Türkiýe ýabancılara. Ýöne Türkmenistan hökümeti gysyp otýar. Türkmenistan hökümeti aeroportda otýar. Olar biziň aýagymyzdan atlyşýar, ýurtda adam almady. Olaryň bar gaýrasy şu ýurtda adam almady diýär. Ana vilayatlara da baranda el sarpyp durýarlar, oň elinden öper ýaly şoýup elini goýdy. Ilgap barp öpmeli da ýaşullar. Ilgap barp çağaçyklar gujagyna dolmaly olaryň. Onda ýok gaçaklar, ha hiç il neme ýok gaçaklar Türkmenistana gitmeli. Olara ha variant ýok başga. Yani şöyle täzeden işe gelecek bolsaň ýeňil şartlar bar. O ýurtdaşynda işleýärler, girdeje diýe o arda gurrun ýok. Ýöne seramno ýurduň içinde adam gerek da. Ýurduň içinde adam gerek seramno. Sebäbi ol paxtany kim ýygmaly, buğdaý kim etmeli, ekmeli, ol neme zat fabrikada kim işlemeli, o kim ýer sarpyp durmaly, prezident gelen wagty. Şonýaly işlere adam ýok da. Hoş geldin Türkmenistan. Salam, gowum ýagdaýlaňyz. Öýdüňiz näle? Gowy. Onuň üçin işlem. Mene ýöne şu habarlary aýtman, ada gorkýan o ara hemme türkmenler Türkmenistan taşlap gaýda aýmadym ýa-da. Soň çağalar ýetimgalar bar, çağalara iş ýok da bärde. Ýanda bolan çağa kim iş bersin bärde. Şu wagtlara bärde kaçak käne. Şu kaçaklar gyýylar zatlar tutulyp ýene dip Çataljada ýatyp soň Türkmenistana uratýarlar. Soň bärden aeroportdan baryp aňryp düşýärlermişin.
Men hakyky garnaşym aýdyp berdi, şoňa kiçilikden bäri tanaýan 100% ananýanna şoňa ýalançy zat derler. Şu adeçen şoň erwetlerini görmedim şoň üçinem. Şoň hem aýtýan adam anam soň şo dogry habar bolan soň şu tak çykyp aýtjak bolan. Berde yakalanıpdyr şu nemede. Näme şu ok meýdanynamy näme yakalandy. Soň bunu tatajak diýerler. Aňyrda da diýe barýan bolan ýa sumkaňdan ýa hemme zadyň alyp ýa musradyň ýalar diýe. Ondan soň gygyryp benedip diýe äskeren oklar diýe. Arasynda çaşyp benetýänler bar diýe da çaşsaň ýene seňem teretmeýärler diýe. Soň gitjek diýip şo taýdan ýa Türkmenistana gidip berseň razy bolup oturanlar omma diýe. Gitsem ajölýän diýip 6 ay 7 ay oturan aýal gyzlamyz amma diýe guşgudan ýeneden mardan soň ýerden kakadan ýeneden ýeçinne diýe ýyllap aýlap oturanlar omma diýe. Soň bu gelinem mara çydaman men Türkmenistana gitjek diýe de gitýär bolyn aeroportda diýe barýan bolyn. Wapşe hiç ýa filanoklar diýe kimliksizler bir gyra geçin diýip diýe sagatlarca saklaýar diýe ýüzüň alýar diýe näçe ýyl deport basyrly ona maýdanok diýe. Soň doktordan geçirýänmişinler. Soň her kim öz welaýatyna çenden polisiýa gitýär diýe her aýam polisiýa barmaly. Täze kanun çykypdyrmyşyn her aý bar gol çekip gaýtmaly, barasyň gelmese de pul bermeli. Näme berdi adamlar gazanç edip adam öldürüp ýa ogurlukda tutulup giden o gazanç üçin ele hemme ýerde türkmen paherler bar. Hudaý saklasyn men enne näme diýjäm bilemem. Talan bolmasyn. Men Allah'ın bilen näme bir zakadan ýanma Allah'masana. Kimlik bilen ýygyňa geçirýän Türkmenistana gitseň 30 ýaşdan aşağı bilýäniňiz barmy araňyzda? Kimlik olsa geçirýändir. 30 ýaşdan aşağı näme diýäniň? 30 ýaşdan aşağı. 30 ýaşdan aşağı 29 ýaşynda da geçirerim ka. Gorku oturun gitsem geçirmedim ka diýip aňyrda bilemok da. Türkmenistan anam yok da. Türkmenistan yaşa tereden o diýerler ana. Polisiýa. Kimlik bolsa sorun ýok. De işte gorku oturun gitmäne pasportumy uzatmalar bolmasa. Gyýdym etdi diýe. Indi şu wagt indi täze çykan düňgünde aýnaşy. Yani 2024-nji ýylyň oktýabr aýynyň 1-nde çykan kanun şey. Ondan şu kanun boýunça ýurt daşyndan gelen ýabancılara iş şertlerini ýeňilleşdirip oturýarlar. Iň az aýlygy işleseň hem çalışma diýen alyp bolýar. Meselem ýokary bilimin ýok, ýönekeýje bir öý işleri üçin hem çalışma diýen alyp bolýar diýe. Gara çalışma diýeni ýeňilleşdirip oturýar diýe. Onu ýöne muňa garşam Türkmenistanyň hökümeti şu aeroportdan geçmäni kynlaşdyryp oturýar diýe. Ana şu tarapy täze gelen habarlar şu Aeroportdan geçmäni näme ýagdaýda çalışma zynyň bolmasamy geçmänimi? Endi häzir türkmenler çalışma diýeni meselen bäden priglашение uratdyryp aeroportdan geçip gaýtjak bolarlar ha ondan şonu saklap goýarýar ýa-da ýygyňa sen geçmek bolan o. Bärden näme çağır şat bar, şonu ýerenler geçiren ok diýe ha. O endi meselem gulluk etmedik bolsaň ýa son ýalakda bahana Onu ilk gelýänler bolýar, birinji ýerde geljekler değişli bolar. Yo endi umuman şu ýeňilleş şey kanuna ýeňillik ýerilden üçin Türkmenistan hökümetinden bu zatlar görüp oturýar da. Ondan ýurtdan gaýdan halkyň birazajyk badyny alýar. Kän adam gaýtsa o ýerde işler adam balanokda. O ýerde o pahtany kim etsin, eksin, buğday eksin. Ondan ol äger şol işleri edilmese onda Türkmenistanyň ýurtdaşyndan gelýän pribul adalýar. Ýurtdaşyndan gelýän dollaryň göçeri adalýar. Häzir halkyna meselem ýurtdaşyndan dollar goýarýar. Ýurdun içinde şol gelen dollara ýa maşina alýarlar, ýa guruluş material alýarlar, ýa-da ýygyç alýarlar. Ýöne hiç kim onu paht ekmek üçin
Ya olmasa buğday ekmek üçün ulanan nokta yurdun daşından gelen dollary. Oo. Ondan soňra göre yurdun zat işlenir. Ekonomikasy, iqtisadiyet. Böyle şunu sorayın dedim. Hmm. Böyle sağ olun. Büyük ihtimal agrançenya bolar. Çäklendirme. Doğru. Büyük ihtimal. Böyle. Bir bahanalar tapıp geçirmeyecek bolarlar. Yani ümlemeli bolarsyň. Ümlemeli bol ya. Şonýaly Böyle sağ ol. İyi akşamlar size. ümlemene taýýar bolýar da ýanynda puluň alyp gidýän. Şeýdip geçersin. Böyle. Tamam. Emamen. Merhaba, ben ne yapabilirim? 14 senedir kaçağım. Sen diňe Türkmenistan'a gidebilirsin. Ýöne gitmenken aýbar $5.000 ýaly pul alyp git, aňarda starikler garaşyp oturandyrlar. Salam, hoş geldin. Starikler. O gullukda starikler var ya, dembiller garaşyp oturýar, urup puluň alýarlar, aňra param. İyi de çıkacak boldy. Wa aleykum assalam, hoş geldin. Adamlar impaniyatasyny ütgötüp kıyamata näme jogap berjek? Adamlar dogry ýoldan ýörýärler-de. Adamlar ol talaňçylaň Guran gapanna düşmeýärler, inneşinýär habarlar eşitýärler. Ondan şu habarlaryň manysyna düşünýärler-de adamlar hökümet işgärleriniň bu ýerde talaňçylar bar, paraxor, haramzadalar bar. Şolaň Guran dudağına düşmeýär, inneşinýär habarlar eşitdi. Ýok, aýra sen ýalyk mal ýalyk bolup otursaň, onda senin ödüňe de peýda ýok. Sen diňe adamlaryň aýagyna badak atýan. Sen adamlary körlüge iteleýän. Gürlemen otur, sokulup otur. Diýip sen adamlary körlüge iteleýän. Ahiriyette biz jogap bermeliler. Elini Kur'ana goýup bara Serdar prezidentliğe geçende elini Kur'ana goýup Kur'an ne oyun oýnajakmy? Näme üçin halkyna seredi bilmejek bolsa men halkyma gowy serederni Kur'ana elini goýup and içe. Näme üçin halkyny sergezan etdi? Näme üçin örsüne dirsine eýe çykanok? Hemme zatdanam aslında bular habarly. Näme üçin enäni çağany bir-birine zar etdi? Näme üçin biz arkaň Türkmenistan içinde okutagam pul berip, şonça pul berip işe girem 10 milyonçuk aýlyk almaly? Näme üçin biz jogap bermeli? Biz ýurdun baş tutan näle ýa biz halkymyzy aç etdikmi, sergezan etdikmi? Bir ýazýan zadyňyz bar, özüňiz bir bilýäňizmi? Näme üçin iki prezident bolup Kur'ana ellerini goýup men halkyma gowy seretjekdigime söz berýän, näme etdi halk üçin? Näme etdi bir gowdadyň aýdyňany? Men vara dogamjym şaýda. Näme daxly bar? Ýok, biziňe diýen işimiň dinle näme daxly bar? Ne bit bolýar zatlar gurrun berýär. Näme dine garşy bir iş edýärmi? Suat indi men bara argulama ýetmek üçin. Indi suat men Türkmenistanyň içinde 10 milyon aýlyk bilen men özüme gowy gelecek görmedim. Şoň üçin men ýurtdaşyna çykdym. Indi men şuat okulam bolsam men ýurtdaşyna. Onsoň näme üçin indi men şuat şu taýda ýurtdaşyna men häzir ejeme, kakama zar men indi şuat men şu taýda ýurtdaşyna azgynçylyklar bar. Näme üçin men asuda ýurt diýerler. Näme üçin men asuda ýurdumda arzuwlanma etbilemokda ýurtdaşyna. Häzir ýurtdaşyna da her hili azan, pelazan adamlar bar. Men başyma bir zat gelse, kim günäkär şoňa? Gurbanyň bilen Serdar günäkär, ha men şu taýda ölküsem. Men maşgalama zar bolup ölküsem, kim günäkär şoňa? Şu ýurtdaşyna maşgalasyna zar bolup ölýän adamlar, aňyrdaklar, bärdäkler, azar bärdäkler, aňyrdaklar zar. Biz näme ellik, näme üçin hemmeki tutup otur? Gayrat edin de var şu Serdar Gurban ulu zatyp aklajam bolup oturmak. Şoň ýeke jawr azajam gowy tarapy bolsa menem şonu görürdüm de ne bizim prezidentimiz Şeýdjaw Abdulla senem gayrat edip dogry tarapyna maýt diýerdi. Men kul hakky iýmekden menem gorkýan. Biz üçin näme etdi şu prezident? Näme etdi? Hemme zatdan habardar, iki bolup oturlar, o iki bolup hemme zatdan habardar, ýöne hiç zat eden oklar, o halk üçin ne? Evet, Türkmenistan'da iş yok olan için prezidentleri iki öldürürler diğer. İki adam bolup prezident. Indi Serdar'ın oğlu gelse biz näme düşer? Indi şonan pikir edip görüňen şu wat şunýaly. Serdar'ın oğlu gelse biz näme etmeli? Ya indi menden oljak çağalaram kösenmelimi, näme etmeli? Men kösenşim ýaly, ya ejemin kösenşi ýaly, kakamyň kösenşi ýaly. Biz nirä gidip barýar şu wat?
Vatandaşlar bilmeýänler üçin Türkiýe ýabancılar üçin iş şertlerini ýeňilleşdirdi. Ýeňilleşdirmän ýesinde bu türkler mara Hudaý saklasyn, noň bäri aňyrdan beter, aňyry bärden beter Hudaý saklasyn. Bärde de ýatyp pul beren oklarly eşek ýaly işläp almaly. Hiç ýerem sagnar ýaly. Biziň öz ýurt baş tutanmaz. Bize iyi çıkan ok yurttaşındaklar. Biz siglarmyz yurttaşındak prezidentler awara yurttaşındakna şu Türklerden ya Russiýadan sorak gör hemmeksi bizar türkmenlerden. Evet, şurada boyun tatmalı iyip bilýänler mowdy. Vay canlı on goýun iman ýeçeli baral adamly goýun ne biziň? Men şu inde näçe gün bäri 4 bir hepde bäri bir türküň işinde işleýän. Türküň bir maşgalaň gapsynda işleýän bolyn. Maňa şolar esine habar bermedi var ananjakmy? Yok şu adaydan olası eti bilýäňiz mi diýär sözüňe mölýän o Türkmenistan o ýerlerine bak görüňän uňal bilmeýän adamlar bar magazyna bir giden dukanlara ýazgyp oturbo et aňyrda dursun on ýa goýunyň etin kän bolsa paýla o ýerde adamlar uň tapyp bilmeýän otyrlar nämen gurrun et ýaby samsyklar beýnisi ýa karandalar. Türküň raýatlary ete gar diýär. Türküň ine maňa şuň var indi bir hepdeden bäri men şoň gapysynda işleýän maňa etdim nahar bermedi. Erdurlu nahar berýär diňe ýetem beren ok. Et bara Türkmenistanda hemme adam iyi bilen ok. Türkmenistanda ertir uny bolman goňşusundan hamirjam ekidip bir hamirjam un alqatýanlar we hemmeksem iyi bilen ok. Men eti bilýän, men garnym dok diýip agdyňyz dolup bir gurula men gaýrat edip iyi bilmeýänler we o ýerde kösen piýasat görenler we hemmeksem özüni bilýär. Şu wagt menen berde özüme gerek pul gazanyp otyr men häzir arzulamada eter ýöne Türkmenistanda sar birine ýalňyş klasaşma adyma salam bersem pul soraýar hemmeksi bermeseňem men ýigrenji. On ýaly men garnym dok diýip olan garna aç ol otyrka men berde hediledip aýtjak bolýan adam karaçy bara olara kösenip bör menem häzir öz arzulama etmen Türkmenistana gidip biler ýöne halk kösenýär men şonu düşündirjek bolýan menem eti bilýän şu taýda diýip bilýän gerek bolsa Türkmenistana da iyi bilýän men eti iyi bilmeýänimde de problem Türkmenistana başynda oturanlar Türkmenistana tereden o halkyny tergezan etdi asuda ýurdumyz bar diýen näçe biz asuda ýurdumyzda biz bu ýaşa bilemdik bu aýlyk aly bilemdik. Berekellah. Şu o Türkmenistan'da ağaç ölümü ama ağaç ölüler Türk'e gaýtdy şu an. Hemmesi ağaç ölmeyen 6 ay ondan Türk'e gaýtdy. Aten ağaç olup oturmaz Türkmenistan'da ağaç ölmeyen kent derle gulgap Türk'e gaýdarsın bilýän. O ağaç ölüler bolman. Ağaç ölen adamlary Türkmenistan'ın Gurbanguly Berdimuhammedow arkadan ağrayna Diýanet ýadyp ağaç ölen adamlary iň ýakyn mutura dökýärler. Ýolda meselem açlykdan çaşdan sen tutýarlar da kelläňden tutýar da hop iki polisiýa gelýär da gidip mutura dökýärler. Iň ýakyn mutura. Näçe özüm Türkmenistanyň problemasy oturanyp berde eşek ýaly işde pul uratýan urat. Ene dollarçy puluň alap dollarçylar puluň aljak bolýar ýa Molumlar okuwçy saýlaýar baýly garyp ýa uly okuw ýerjek bolýan pul bermeli. Hemme zady diňe pul çöde bir ýerge işe ýerjek bolup barýan pul bermeli. Şu hemme kösençlikler ara soňunda Türkmenistana sürünüp näçe kösene iň soňunda da eliňe gelýän 10 millionçyk aýlyk biz wara çäresiz oýdy hiç ýyl wara biz barada pikir edenok diňe öz garnymyz doýsun diýe hiç kim barada pikir edenok ýa biri goňşusynyň zadyna urlap maşenikken owurken şu Türkmenistan gutardy. Hiç ýyl Türkmenistana aklara ýekejek kitjek adam ýok, hiç ýyl aklanjak tarapam ýok. Hemmesi tergezdan her kimiň bir aladasy bar. Yalançylar kän, maşenikler kän. Oňam hemmesine sebäpkärim kim iksany ýokarda turanlar Kur'ana elini basyşyp bara Hudaý saklasyn dinam oýnaýjak etdiler. Kur'anam halkyny tergezdan edip berler. Kur'ana el basyşyp ýaman gowy etdiler töwlemi. Hajar kadamyz diýip hajar gidip geleňde sen näme ýere gidip geleňde näme halkyň aç utanman hajar kada Hudaý saklasyn sen ýere gidip gele bir halkyňa gowy ýurtdaşyndaky ölýänler olan günäsi bar ýenesi bar sen hajar gidip gelseň ýa olan günäsi geçilýär halkyň aç saklasan halkyň sergezan etsen näme şu Türkmenistanyň adamlary bir-birine zar bolup ulolýar. Biz köp zat islämde o ýurtda bir azajyk aýlyklar galyrmy şona meden o näçe biz maşgalamyda zar bolup ulanýar biz köp zat islämde o
Nämçe biz afurda ýurtda biz ýaşap bilemdik. Diňe pully adamlar ýaşap bilýär. Diňe öýden pully adamlar aklaýa arkada olan pulu var ha beýlekler aj ölmeli ha owadakylar ýene-däkiler. 10 milyon aylyk alýandan hiç kim arkasynda duranok. Kurban goly aylyk bermejek bolsa bankda dollar goýsun. Biz bankdan dollar alyp daşa ýurtdan töwda edeli. Ödümüzi gidip şo ýerden ýağ alaly, eşik alaly, hemme ödümde gerekatlar alaly. Eger-de aylyk galdyrmajak bolsa dollar goýsun bankda. Biz daşa ýurt bilen töwda edeli. Bolmasa da aylyk galdyrsyn. Meselem Türkiýede aylyk bilen dollaryň bahasy deňine gidýär. Meselem men Türkiýe gelenimde dollaryň bahasy näçe? 4-5 TL'di. 4-5 TL. Esker ücret 1600 TL'di. Ondan yine 2024'de geldik. Dollaryň bahasy 34 lira. Esker ücret iňňa aylyk 17.000 TL. Deňine gitýär şo. 500 dollar bolýar şo. Häzirem 500 dollar alýan aýlyň, öňen 500 dollar alýan aýlyň, gara 500 dollar şol hemişe Türkiýede iňňa aýlyk 500 dollar. Adamlar şondan aýlyk alanoklar. Men wara Aslında bizden şimdi alıyor onu bir de beren oklar. bir daha edin. Ay. Men dinliyormuşum. Bir daha edin. 2006 ýylda geldim. 2006 ýylda 600 lira alýardym. 600 lira 140 lira 100 dollar berýärdiler o wagt. 140 lira 100 dollar. Benim telefonumu kontrol edadı. Ben şu 400 dolar görüyordum. Häzirem şu wagt baksam yine de şu nime var pariyada şu atlara. Häzirem 200 baksam lira var. 200 dollar alýan da ya. 300 lira 200 dollar. O 300 lira 200 dolar değil mi? Son seredin. Durmuşumuzda näde? Näçinji ýylda 2006 diye. 2006 ýylda dolar o wagt sana diýim 1 dolar 2 lira idi o wagt. Näme diýär? 1 dolar 2 lira idi 2006 ýylda. Yalan bir bir şey lira var. dedi. Men o wagt men Türkiýede, men o wagt Türkiýede İstanbul'da Kadıköy dedim men o wagtlar. 1 dolar 2 lira idi o wagt men. Sen var ha, sen yalan tüdüyorsun. 140 lira, 140 lira, 140 lira. 1400 lira, 100 dolar alıyordum. 1 doların 1 lira 4 kuruş oluyor. Yine senin aydışın boyunca. 140 lira, 100 dolar alıyordum. 1 lira? 140 lira. 1 lira 40 kuruş değil mi? Evet. 1 dolar. Evet. Men aýdyşma var edi olam. 2 lira. Senin aydışın 2 lira. Ama. Senin aydışın 2 Demek 2 lira. lira değil mi? 2 lira değil mi? 2006 yılda 140 lira, Şimdi sonuç, şimdi devam 100 edelim. dolar aldı. Devam et. O atlara 600 dolar aylık alayan, häzirem 600 dolar aylık alayan, 500 600. O at 600 lira aylık alıyorduk. 400 lira üyümde görüyorduk. Kalandan kontrol öyle böyle söyle. Böyle Yaptırıyor da. Ondan sonra bizde onun zat yok. Bizde yine 2016 yıldan inte dolar berilýär da onun 500 dolar aylyk alýar adamlar. Iňňe aylyk 500 dolar. Ýöne ýadyr alan 500 dolar aylyk. Abdullah Tamra çıktı sizin geçen bağışta da. Ara 2006 yıl mesela söylediğin 2012 yıldan son Türkiye'nin asgari ücret bahası başlandı. Ondan asgari ücretten belli olmuyordu. Asgari ücret kapekti. O vakti her kim asgari ücret adı vardı. Çalışmış işler nokta o vakti. Demek ki asgari ücrette yüksek alıydı. Bakalıydılar da o vakti. 2006. 2012'den son asgari ücret bela çıktı. Hemen kontrole başladı. Kontrol düz başladılar da. Ondan o vakti neme yoktu. O vakti sen aydın. Gördün mü sen cevaplara? Men o vakti burada berdedim. Men ayttılar men o vakti berdedim. 2012 yıldan sonra asgari ücret çık başladı. Asgari ücreti bela çıktı. Ondan bana bakar mısın? Cigimcan, bana bakar mısın? Men dinle, senin dokumentin var mı? Men vatandaşlığım var.
Yalan ya. Himmet yalan. Abi sen kızıklı mı sen? Men vat dokumentim var mı yok sen kızıklı mı? Artal. Men ara. Oğlum dava etmeye koyalım. Evet şurada bir soru var ya. Yine inga adaylığa diye bir maskalan vakit bilir mi diye. Evet Niye de? maskalan iki adamı işleyen olsa iki tane adam işlete. Turpta Şu mı? maskalanı artık ölenen vakit bol ya esker ücreti $1000 vakit bol ya ne yapayım? O vaktlar mı? 2000 Yok. kaçıncı yılda? Şimdi Yok şu an hazır yine 500 ya dolar. hatırlayamam yok. Ağam bak şu an bak olmuyor ağam. Türkiye'de bak Türkiye'de iki adam 30 bin 35 bin aylık alsa bak bilir. 30-35 bin alsa. Bär bilen aňryny şu at deňizdir oturanyň bize tap peýdasy ýok-da aslında var. Peydası yok da. Egen diyecek adam bizim Türkmenistan o vakta bizim Türkmenistan dolar açık vardı. Açık var. Dolar arzandı. Asal waram bolsa aňyrdakylar bärik çözýär şoň üçin bär bilen Aa. aňry deňizdir. Ma bärde näme bok bolsa da aňyrdakylar gelýär onsoň bär Yo. bilen Şu doğru Türkmenistan'a diyorsun. arzan bärde geçinip bolýarmy, Türkde etip bolýarmy? On ýazatlar bize urrun bermen, halka urrun berin. Halk bärik çözýär. Bize gyzyk gylýar. Halkyny saklap Onu men. doğru ayaldım. Onu biz Onun aýtmaýmyz. doğru. Men sen gepim soň dinlemedin de şu an sen gepim soň dinlemedin. Sana diyem, ok men dahi aşaktak yazyanlar. Daydıma dağın doğan. Daydıma men senden 4-5 yaş uludurum ya kan ulu deldirim ya. Koy daydıma ya. Ay senden. Vay doğru. Men diyecektim ara sana diyecektim. Bol ya. Şu an Türkmenistan'da 4 maçka 1 maçka 4 kişi işlesin. Bak bilmeyen hiç kim bak bilmeyen. Bak bilmeyen şu adam. Men dün näme guruluşdum da Aşgabat'ın en adını açacaklar. Aşgabat'ta lüks maşin bezeyici bilen guruluşdum. Diye de men diye günüme diye doldurma hasa urun aytanda bana aytdı. Doldurma aytdı da. Türkmen tez panatma aytma tez panatma kendi düşünemoktum. Dolar aytdı da. 6-7 bin dolar işleyen diye de günüme. 6-7 bin dolar işleyen diye şunu hemen seninki mi çözdüm? Hakikaten senin göz kirli. Diyeceğim ki sen sana yok da ki sen sana 550-600 dolar desalen diye. Kalanı yersem kalan gidiyor diye. Sebep kime gidiyorsun? Ne için bileceksin? Dokumentanla sen kesin. Hem için dokumentan senin dokumentan. Türk Aşgabat'ın en kurtoy maşin bezeyicilen birisi. Toy salon, palatka. İşte Da. ki zaman elmal 550-600 o günüme kalıyor diye. Hemes meniki derlikin diye kalan diye. Gidiyor diye. İyileri var diye. Ayt benim korkuyor. Sonra SMS'me yaz kordu. SMS'me yaz kordu. Var ya kelleme sıgan oğa beni var ya. Şoňa yegenlerin, körükenlerin eli var eken şonda. Fırsenin körükenin eli var eken. Onda näme işi diye. Onda näme eli uraya şoňa düşünemok da men. Olur. Bir mut geldim mi? Şoňa eli uraya keler. Kellem katdı benim. Kellem şişme kaldı. İşleme kaldı. Ona bilirdim. Aeroporttan bardı. Nefte Gaza'dan bardı. Olar Cargo Center'dan bardı. Olar bilýän hemen bildi men. Olar men gowy tanýan da. Wagtynda olar bajygarar ýelediler. O tarap hemen ýele aldylar. O da Stroyka tarapdan. Aýsyn aýt durman ki atkanda gözümden gören atlarım. Aslında var Türkmen halkı sağda koyun yaptık. Şoň üçin mara paher hemme ýerde türkmenler kösen aslında şu an Türk gelip çağasından, ejesinden, kakasından aýra kim işlesin. Ýöne halkymyz var şu setin çıkarman şu günlere geldik go bilemok da Serdar'ın oğlu gelse bizi nire gitdi halkymyz näme bolýar. Men sana bir zat diýin-de, men bir zat diýin-de. Senem men adalat Türkmen yazdım. Sen Türkmenistan adalat yok aslında. Men sana bir zat diýin. Doğanım. Bizim halk var ya ağzı bolmasa, ayağa dikilmese, birbirine düşünmese peýdasy yok. En belgisi en soňky etçe işlerden bilenmi? Yurtdan hemegim çıkpay diye Türkmenistan pasportunu taşlıya gerek del bana. Gidiye Amerika pasolosluğuna, gidiye Lemen pasolosluğuna, gidiye Avrupa pasolosluğuna, kendi pasolosluğuna. Gidiye hem mesela baş oraya Türkmenistan'dan gerek de vazgeçecek, gidecek, istediğin yurda gidecek ben. Yurttan çıkacak ben. Türkiye gitsin, Dubai'ye gitsin, ise Amerika gitsin, ise Rusya'ya gitsin. Pasporttan vazgeçsin, gitsin. Etik duran olanlar bak. Yaşlı işler daha şoğuzla kendi başa şoğuz. Mardılarına daha şoğuz et başadı. Ne görüp Türkmenistan bunu taşla gidiyorlar. Pasportu izine kaytar durlar. Gönü. Cayinam karınlaşın adına geçiren satya pulman geçiren gidip durlar. En kovusu anış etmen olmasa. Türkmenistan hiç kim kalmanlar ya ayağı dikilmeni. Başla etmeyi böyle. Türkmenin var. Türkmenin şu hakkıda uğrayarak peselen yeri yok. Şeyler ağa yere düştü Türkmenin. Türkmen halkının. Değil mi? Geçmişte mesela tabi sayılın aldık.
Ya Sovet Soýuzynyň öňküde guraltak türkmeniň agraýy bagdy. Türkmen öz bähri üçin, öz çörek üçin görüşýärdi. Kim bolsa bolsun görüşýärdi. Haýsy han gelsedem görüşýärdi öz hak üçin. Ýöne indi öne meselem Gaýrysy Atabaýew Türkmenistan diýen ýeri döretdi. Şo ýaşaýan ýerimiziň ahatyny öz adymyza goýdy da. Ondan Haýda bara halk ýurtdaşyna çykanda ölümini hemme zadyny boynuna çykyp adam çäresizlikden işläp beremekçem. Men gatnaşýandan madaşy İstanbulda öň ýer titreme bolla Türkmenistan aklar. Ondan Türkmenistan aklar Türk zadyny okuwa tawsyrya bir işlemene gaçjak bolýar. Men ama aýtdym o taýda diýdim ýer titreme bolsa diýdim ölürsiňiz da diýdim. Ay öljek bolsak Türkmenistanda dölýärse diýe pul gazanarly ölse om diýe pul ölýärse halk gork ölüm boyna alýarlar ýöne ölümden gorkanoklar ýöne şu Gurbanuly bilen Serdardan gorkýarlar da hakyny hiç kim talap edenok. berekellah. Onun doğru aytan. Men var 2015-nji ýylda Polnex'te ikinci adam bardy. İkinci adam da Dengiz Zuman diýil adyny. Kendisi Adanalı. Şo bilen birge oturup gürleşip aýtdyk da, maňa diýen gep bar. Hiç gaçan ýazma çykanok diýen yaman gep. Şonu men ona biraz kaharlandym da ona. Size şu en o süýjük ýurtdaş ýapdysyň şu size pakat diýdi. Sebep bizim şu en tatly günüňiz siziň diýdi. Inandy 4-5 ýyldan soň siziň Türkmenistan bitýär dedi. Ana şu Dengiz Zuman Türk maňa şu gep aýtdy. Men ona bir kaharny nerçe etip nämetim barat diýdim üstüne da. Gıyırma diye. Vakti gel maňa özüň jaň et maňa aýdy sag ol taňryk sen niýden bilen sorarsyn menem diýdi. Ana şun aýdan gepi 2015-nji ýylda kulagymda küpeýän halkaýan takylyp galdy. Aýdy şenan boldy hem şu gepi. 2015-nji ýylda geldi şu Dengiz Zumandy. Polnik ikinji adam. Näme sebäpden bunu diýdi? Sebäp de sebäbi o wagtlar o Polnik ikinji adam oğurluklan görüp durdy gözü göze. Düşdün? O wagt bilýärken giden pullary, giden mallary görüpdi gözüniň öňünde. Çykypdy. Sizler şu Türkmen halkı diýdi, iň süýjü wagt ýaşaýarsyňyz. Inandy 3-5 ýyldan diýdi. Sizler bu süýjü haýat görmersiňiz, Türkmenistan bitýär diýdi da. Men biraz oňa kakarym gyýran kişi boldum da. Leň dogry aýtdy şu gepde. Men şu adam tapsam sag bolsun aýtdy, elini öpjek şu gepde aýdan üçin. Kelleme sığan ok şu gepde näçe aýtdy. Leň akasy o adam bilýärken. Yani kenda ýokardakylar virus ýaly iýerler hökümeti. Awa. Şu wagt şu Türkler, şu Türk maňa şu gep Türk görüp eken, bilip eken. Şuna Türkmenistan ýok boluşyny görün. Görün. Polnex orunbasary şu gep aýtdy da. Kelleme sığan ok şu gep aýtdy. Men bir ondan gady görüp üstüne gyýram kişi boldum da gyýyrdım. Gyýyrdım üstüne. Sen näme diýjek bolan? Sen kimse men Türkmenistan'a getsem on gep baňa aýtdylar. Kim sen? Näme diýjek bolan? Men ona näme etdim? Akasy o adam görüpdi, bilipdi eken. Hem Türkmenistan soňuny ýitip gitjegini. Hakykatken. 2015-nji ýylda aýtdy şu gep maňa şu adam. 2015 aýtdy maňa. Şonda men şu oturup pikir edýän dogry eken. Edden oğurluklary, maşinistwalary dogry kelimesi. Görýäňizmi watandaşlar? Biz nägili ýurtda ýaşaýas. Iýenidi, edenetdi ýurtda ýaşaýas. Ýokarda otursam, hemme zady iýip bolýar, hemme zady edip bolýar diýen düşünje bar biziň adamlarda. Yo zaten takım şu bolup diyor. Daha var. Bana mesela hadi Polmex'ten Türkiye'de Türkmenistan'da Türk firmalar geliyor. Aleykümselam. Türk firmalar geliyor. Şunu dinleyelim de näme diýjek goýaman haýbatly gelýärler. Aýdy. Düşünmedim gelince. Diýjek adam aýtdy İstanbul. Hoş geldin. Salam aleyküm. Ýaşy etenler, gowdam emme. Ya al parayatdan emme goşulýan, ýöne Abdullah dinle gatam görme ýöne mene ýaşy buldum ikisime onu bilemok. Emme bir Türkmen ogluny, Türkmen adamy. Dogry. Diýenler dogry. Men gaptalda ýany goşulýanlar goşulamak goýany diýenler goşulýan dostum. Sağ ol. Dinle bu gatlar biller bärde aýdyrmy diýen bilen bärde biller hiç aýdyrmy tamam. Bu demede nokta. Aňarda dogrylygyň ýerine ýetirilen nokta. Bu gatlar öňe goýulýan. Ýöne ýetirmek üçin bizim güýç kuwatymyz ýetýän nokta. Eret. Ötürayda gayret ettim motoda. Bilýän bolsaň habar da o bize habar. Ýöňden habar berýär bolýan zatlary düşünmäne çalışýar. Häzirki dünýäde bara hemme akıl ýetirmek bilen edilýär. Sen pikir etme hökman diýip baryp dawa edip hemme zady düzeltmeli. Ýok. Ilki düşünmeli iş bolýan zatlara kelle almaly ýol. Düşünýär. Dinle düşünýär. Düşünen bilen elimizden gelýän bagam ýok, şonu düşündirsene. Düşünem doga. Düşünýär bar. Türkmenistan içinde näme Gurbanulynyň nähile pullary ogurlaýanyny, Serdaryň nähile pullary ogurlaýanyny sen düşünýärmi?
Habarlar gelip doğru emme yetip Ben doğru. Türkiye'de biliyor musun? Bilyat. Aydın'da. Bilyat emme da bilyat aydan ona peydası yok da. Ay peydası yok olsa peydası bar yere gitsin. Men sana maslahat berýän peydası yok olsa peydası bar yere gitsin. Ben kadar düşünmek bilen başlaya. Düşünmek bilen. Peydası ba, ağam kara peydası ba. Sevlen peydası ba bilen mi? Ağamcan, İstanbul. Burada çek ola. Peydası ba. Burmut adin. İstanbul bak sana peydası ba. Şoğa sen çıkıp hakikat aytsan, men çıkıp aytsam, Abdullah çıkıp aytsam, her kim çıkıp hakikat aytsa, halk eşitdiye, halk düşünýärsoň. Bilmeyen, eşitmeyen halklar var. Bilmeyen adamlar var halkımızda. Görmeyen halklar var. Şonu TikTok'a, YouTube'a girmen korkuyor. YouTube'a girmen korkuyanlar TikTok'ta öňünden çıkýa, görýä, dinleýär şu. Bırak işliýär, düşünýär. Şonu hakykatda çıkıp aytmaly bize şu şartları. Barakallah. Terek neme İstanbul. Egerde bir dollaryň 2006-njy ýylda, 2016-njy ýylda dollaryň bankda berilmejegini bilen bolsak, onda bir kanada ýetdirdik. Qurban ula ol olimpiada geçirmäne ol o nireden Amerikadan Jennifer Lopez 1 milyar dollar berip getirmäne ya olmasa o beýleki o artistler getirmäne Jack Chan diýdiň, ondan Steven Seagal diýdiň. Şonýaly adamlar getirip ine men Qurban uly diýmäne ýol bermetdik. Ana biziň siýasata goşulmaýandygymyz üçin Türkmenistanda eden ettilik gidip dur. İň bolmanda ene Türklerim Türkmenistana bak eden ettilik edýärler. Egerde biz agdymyzy açyp otursak, bizim agdymyza sıçyk giderler. Sıçyk giderler. Ondan sen ýalyk şu boş, ay himmedat boş, dünýäde gürläniň peýdasy ýok, gömülde sokul otur diýen adamlar sonunda öldürüp sokularlar. Şoň üçin boş adamlar, boş diýen adamlar hene men gürläp oturýarmyň, ma boş diýýärdi. Şu boş diýen adamlaryň öýüdi boş. İstanbul senem boş. Ya sana mengdeş yine de boş diýjek adamlar hemmeti boş. Sizin baryňyz boş diýen öýüdiňiz boş. Şonuň üçin siz boş bolanyňyz üçin bize de boş diýýärler. Doğru olanyň peýdasy yok. Doğru olanyň peýdasy yok diýdiň üçin asl ýaşanyň peýdasy yok. Ýaşamaýyn ken öl. Abdullah, ýaşan peýdasy yok diýdi. Haýer bir döwlet. Gider ana, kilyos mezarlykla. Şo ýere gitdik gider. Ana berjek maslahatym. Ana sana şondan başga Boş bir kellen artma. Bak mesela burada yine tupoy adamın peydası yok. Duran stena bırak diysen ütkiye mi? Ütkiye ne var stena? Ütke mi? Olam filan ütke mi? Neymiş peydası yok. Yok bilgeçine diýerler, bilgeçine diýär adamlaryň şey manipülasyon diýerler. Düşünmek üçin edilýän da, şol bilgeçde edilýän da. Adamlar öýlen ruhu pes duýmaly da. Mesela 2005-nji ýyldan beri Türkiýe ýol açyldy. 2005-nji ýyl Türkiýe ýol açyldy. 2005-nji ýyl Türkmenistan halky Türkiýede işlep pul görýärler. Pul kazanýarlar. 2005-nji ýyldan beri 2005-nji 2015 10 20 ýyl bolýar. Ýa indiki ýyl, ýa 2 aýda 20 ýyl bolýar. 20 ýyl içinde bütün Türkmenistan halky işledi. Bütün Türkmenistan halky işledi. Näme üçin keles işlenip bir pikir etmeli düşünmeýärler şu zatlara da. Men şoň giň galýan. Yok. Şu biz olarak boş diýenimiz üçin şu derejeye geldik däme ýok. Ay siýasata goşulma, odatlar boş, odatlar haqqa. Siýasata goşulma seni öldürýärler. Ay sen boş, ay sen näme? Ay sen eýle, ay sen beýle. Senin şahsiýetine ýetip gurlaýarlar. Yok. Siyasatlar bize biz siyasat bolmuyor. O pikirin edin adamın öz kanun boyunca bizim hakkımız var aytman. Öz şahsi pikirini aytman hakkın var. Çıkıp. Prezidentin kanunu var. İkinci. Erteki hele alıp gitti elinden. Ona mı aytman Putin kısa oturacak mı? Süs oturacak mı? Erteğizin alıp gitti. Ona mı Putin kısa oturacak mı? Siyasat böyle aytsan siyasat böyle. Ona mı böyle mi? Sen ucayla tutuyorsun. Ecen nasıl tutuyor? Helen nasıl tutuyor? Ayalda nasıl tutuyor? Sen bucayla tutuyorsun. Ona mı siyasat böyle mi aytsan? Mallarım bari. Ona aynı siyaset bolýar. Siyaset bolmaýar. Sen öz pikiriňe diýen, öz pikiriňe diýen adalatsızlyga diýen halkyň Türkmenistana adalatsızlygyny aýtyp dursun sen. Serdar bilmese Serdar ýetsin şu gep. Serdar eşsin. Serdar eşsin diýdi. Bil eşitmesen bilsin. Lekin bilýär. Onuň hem tarapda eli var, hem tarapda barmagy var. O bilýär. Lekin sen näme küçük aýdan ok. Edis halkym näme küçük aýdan ok. Etüge helen alıp gitdi, çaň alıp gitdi, ine birden alıp gitdi. Näme ona aýtjakdam. Oturjak bir siyaset böyle aýtsak. Prezident Türkmenistan döwlet böyle aýtsak. Oturun da olamasa erkek hilengizden berin, ecengizden berin, ayal doğunuzdan berin. Oturun siyaset bulamasa. Türkmenistan dönek olsanız oturun. Onda da dönek var ne siz akıllı buraya. Size 5 bal verirler ha. O gep etseniz, uzak etseniz.
Size medal tak giderler. Helenizi berdiniz. Serdar berdi Muhammed Fular edip. Qıyızını berdin, ayal doğunun berdin, etçini berdin dep medal tak giderler sizlere. Bu gep aytsanız. Ha? Aytsanız bolmuyor. Aytmasanız size medal verirler, değil mi? Ümmesin ağzınıza mokyap dikip koysanız. Ağzına diýmek gelin de arkada meydanını takarlar. Bu keller gidişe de o. 20 yıl olayın ki 20 yıldan beri Türkmense halkı it boluyor, kol boluyor tire. Bir düşünüyorsunuz yok mu? 30 yıl diyecekler 2025. yılın Türk halkı Türkmense halkını ne ekra oturuyor. Şurada işle oturuyoruz bize. Çörek kazanıyoruz. Boks yeriz. Tuvalet uyuyoruz. Cepine meştir, sövgüncüyle meştir. Aşağılara hem gerek olsa. İtten ederler. Gerekirde bazı kıyısa pul için bağışlayın dediğiniz halkım. Bağışlayın. Bazı kıyısa gelinler gidiyor atıyor. Pul için. Biraz gözünü açın o. Yeter ya. Boldaydın o. O siyaset böyle aytsanız bu siyaset böyle ne mi aytmanı? Bu siyaset bolmuyor. Adamın öz fikrini aytmanı. Mesela bir akıl var. Gözlen adam diye Kabe'ye yeter diye. Gözler adamlar geçmişte var ya Kabe'ye gidiptirler. Gözler tapıptırlar şu Kabe'ni. Ondan sonra sen bilen gözlemeli. Ay bu boş, ol boş, bu boş, ol boş. Ağam selamun aleyküm. Aleykümselam, selamünaleyküm. Olmadı. Ağam. Oloreal akıl oldu. Taşarı çıkmadı. İçeride kayıtmalı kininde. İçeride lama ettik bize. İçeride lama ettik. Sığdırmadılar. Sığdırmadılar. İçinde aytmadıklarının daşında yayratma. 5 man pul tapıp gecesine pul tutanlar mallarımı ne derler da. O pul gormadık pul gorsa ne böyle kutuzu diye arasında kutuzu giren bir 5 man pul tuttu gelip bir boks bir tuvalet adamlar bular. Böyle gelip burulayıp durular. Türkmensen TikTok'a gelip internet aktarıp böyle konuşsun ki bana senin hemen man Wi-Fi'nin çatı valla 5 man gurulaşı var diye adamlar bular o. Böyle gelip pul tuttular bir 5 man. Vatandaşlar hemen profilime girip görün. Türkmenistan'ın içindeki adamlar manacan edip öz halyadayın aydiyalar. Manacan edip. Yine kim şu yankı gelin? Nuri Muratov. Senin komşuyun, oğudaşın, senin etrafdaşın, vatandaşın can edip bana yağdayın aydiya. Şolar şu yerde çörük bilmeyen oldu meseleni demek. Bizim şu yerik baranmadın peydası yok. Şolarım bir de can ediyence Adalet Ministerliğine de varyalar, Prezidente de varyalar, Kur'an Ulu'nun ayağına çöküp ayağından öpüyorlar. Yöne peydası yok. Peydası yok. Evet. Yine senin şu diyen onun diye de senin diyen zaten padişah eceğinsikse ardın kim açacak diyen yarak oluyor. Yani senin padişah eceğinsikse sen Türkmenistan'ın içinde dımıp oturmalı diyen düşünceye yer yani. Yani senin bir triyakka sen ne hileti bulun tamam bol ya dımıp otur diyen senin bana. Menem özüm yal triyak geçecek ol ya. Yani men sen yal triyakka der. Ne etmem bilen mi? Sana abonem. Bir taraftan düşünen oturan fikir ediyen mallar için Serdar doğru ediyen. Beşte pultusu bu özlerine hunne mertçelere bir taraftan onu düşünen. Bir taraftan içine macıya, yüreğine ağıya. Bu eşekler, bu haramzadeler, pultusu beşte pultusu adam olanlara kakargam geliyor. O bu kösen yunarlar milyon çaba. Onları yüreğine ağıya. Özün düşünmen o kaptanı düşünün. O da aşkı ben hemen biterlik. Hemen var o da aşkı. Korkan yerim yok. Türkiye Cumhuriyeti beni hiç mi bilmez. Allah'tan büyük. Avkit bilmez. Götürüp bilmez. Sığırmacımam ba menin Hudağa şükür. Ba. Lekin men korkam yok. Lekin sizler düşünün bir zada. Düşünün. Menem ecim kakam orada ba doğanlarım ba orada menin. Olur meden geçti. Menem geçtim oradan. Olur senelerine tupoy olur. Olur senelerine tupoy olur. Türkmenler geri oyda İstanbul pendik ya yerin aytana diye. Oğlum Nuri Muratov men mi yerim ayda diye. Geri oyda. Ay yerin ayda. Ay konum at bular geri oyda. Kahraman oradan bar gitti ecen öyünde işle da o. So yerde yaşa da o. Çağan ayıya çıktı o. Kelenge er oldu o. Sonya erkek olsanlar. Sen triyapka olup bara Türkmen götündü Türkmensin. Yine gelip efirde konum at. Ya yaşayan yerim at yer o. Yok. Kime yazıp da burada kime yazıp duran bilen oklar birbirine. Kime yazıp duran bilen oklar. Neyme de o eline bir kitap alıp görmedik. Eline bir defter ucu yazıp görmedik. Bir titrat yazıp görmedik. Mektepte bir zat okup gören okuşular. Doska çıkıp okup gören ok. Birbirine çağayalık. Ay sen o yerde ait. O yerdekiler Türkmenistan'ın içindekiler çağı diye sen derdi ait. Men derdim ait. Ya men yurdun taşına çıkıp aytacak. Ne hile adam ol ki bu? Yurdun içinde aydıp bolyan olsa şu yurdun içindekiler bana can etip aytmadı. Bana evet. Bundan kara bunu. İçinde aydanın peyda yok. Buradan bir çözmeler şu meseleleri.
çönmeli şu meselelerini yurdum içinde aydıvan çöp bulanok. Arfın aydana argaydara yeremiyor o yurt. Yurt değil mafya. O yerde oturan hükümet mafya. Evet, mesela burada diyeyim. Bana 3 gün mü 4 gün önce Türkmenistan'da yaş ulu bir xeley. 3 tane çağırıp her xeley bir magazine girerler. Kalbasa gidip 4-5 tane kalbasa oraya farş oğurlayırlar. Tütülüyorlar elinden bağlap bir neme sütüne bağlap koyuyor eline. Nemçe oğurlanınca 3 tane çağıran aç bize aç de olur için oğurlanın. Yani kimse eğerim xeleyini taşlap kaç git diye. Eğer xeley taşlap kaç git diye. Xeleyini yapıp tutuyorlar. Ana Türkmenistan bolusu şu xeley 65 yaşında mı 60-65 yaşında xeley şu xeley. Sana muratım göremiyorsun. Şuradan tohumuşlar. Xeley maşkara olağan 60-65 xeley oğurluk et başladı o düşünün o. Düşünün utanç değil mi şu zatlar? Lekin sağ olsunlar. Allah razı olsunlar. Elinizde dert görmesin. Kim çıkarın? Çıkarınlar şu zatlar. Çıkarınlar TikTok'a çıkarınlar. Sağ olunlar. Türkmenistan halkı mı? Çıkarınlar doğru diyelim. Çıkarınlar. Görsünler şu karanlığı. Marşan gelip efir yazarlar. Bolmadık eşekle yazarlar. Türkmenistan asuda asmanım ay şurada diye. Neyse asuda 65-60 xeleyle oğurluk et başladı. Yemen çöreği yok. Ayağını uzatıp yatman xeleyle oğurluk et başladı. Pensası iten o pensası yok şu xeleylerin. Adam şekilde pensası bozdu şu xeleyin. Yatardı üyünde. Aktığını çağlar yedirip içirirdi. Çağlar işlerdi şunun. Oğurluk etmez de. Utanç değil mi? Kimin komşusudur, kimin karındaşıdır, kimin inen bırzadır. Utanç değil mi şu sizlere? Gelip bir yerde bolmalıktan yazıp durursunuz. Utanınız yok. Çıkıp aydın. Derdiniz aydın. Korkman. O siyaset bolmayan korkup aydınızdan. Sen fikrini aydesin. Başından geçen aydesin. Senin hakkın, senin borcun o. Sen aydın. O dünyadan, bu dünyadan şayet bulursun aytmasın. Oğurluğu şayet sen bulursun. O dünyada sen halk yakında böyle, bu dünyada halk yakında böyle. Gorup durup aytmasın, şayet bul gidersin. Neme deyin? Sen moderatör ekleyin. Ben eklep bilmiyorum. Hey dostum. Men bana dinlem mar tatabalardan ya. Ava. Meni dinlem oturlar. Tanayan ma bolmaga mümkün efirde yok bolmaga mümkün. Mar tatabalardan bir dif nur murat jalkap berdi üçmen ha. Ava. Indi iking mara iking metelen çözüyor ama ondan gidip çözüyor. Şu yerde bütün açıp oturma ikingem. Tatabadan koyma. Men daha su açık ayttım. Yorum içindeki istatı çözüp bulan o. Mal. Sen hayfin yerin bilen dinledim men aydan diyen atlam. Evet, tahta bazarı diye. Öyle tahta bazarı. Bir ne söyleyecek çıkabilir söylüyor musun? Yegellerin, körekelerin kolu bu. Nakut gidip fatura'nın kolu bu. Nakut tirası ediyor. Bariga bu kuturan. Bariga gidip kaç kaydan birisi bu. Bariga bu. Yok bunlar çağırdan tapat yok. Evet. Yok. Bunu yaka kaset olan ulan bariga çıkıyor. Evet, başım karıştırma. Evet, kelle diyen atı işte nokta. Yorum içindekiler yorum daşın uğradığı haberleri. Ödemem problemlarını yorum daşın uğradığı bir uğradığı can edip aytyanlar bir de. Günde bunu aşağı. Can ediyorlar. Plandat bulan o. Plan problemi var. Çöden oklar. Bunlar mafya. Bunlar karamlarda. Bir de hiç bir derdemedi bitiren oklar. Cinayetçi bunlar. Bir de dinleyen oklar. Şular aydanından birinden peydat yok. Diye. Olur. Bir de can ediyor. Şimdi bu karamın ne emet ya? Atıyorum gitti şunu diye yorum içinde. İçin yorum içinde ayıp büyüdük bulan. Hemen gidip büyüdük. Şunu. Ya bunlar var ya. Sen bunu ne etmem biliyor musun? O eşekken işledin. 5 mat pulun veren oldu. Millet olmadası bunlar 5 mat veren. Anlaşılan davul olmadık adamlar bunlar. Öz kadına bilmiyor, öz nemesini bilmiyor, namusunu bilmiyor bunlar. Anla adamlar bunlar. Yok bir gayrat yaltalarla bir gayrat. Sonra değmesen bol ya deyip git duran adamlar. Ölmedi öldü götürüp git duran adamlar bunlar. Prosto. Hay. Arkada bir yerde Türkiye iş yerlerinde dolandırıyor. Ana yabancılar için. Bizler için iş yerlerinde dolandırıyor. İnga adaylığa da iş yap biliyor. İnga adaylığa iş yap biliyor. Ondan sonra çalışmıyor çıkıyor da inga adaylık alyan inga adaylık iş yer tapsan sonra da çalışmıyor çıkıyor. Hay. Normal semara. Ha. Bakar lan geliyor. Yüreğim ağrıyor. Hemen nem pokulu oturmam bile. Ulaşacağım ben bay. Hemen zaman bağdaşkı. Yok otursan Türkmenistan diye yeri ya. Onlar sana Antalya, sen onlar Antalya. Onlar sana Cavit Baytar Türkmenistan da şimdi bu diye. Sen onlar Cavit Baytar bir kidnaplara kalsa haramzadalara kalsa bir gayret yalta çimolara kriyaklara kalsa. Onlar Cavit Baytar da şu yerde diye demek. Ya da bu sokulda otur diye. Ne haramzadalara var şu diye otur. Ol ne mi dedi yan kıyma ne mi dedi? Nuri Murat dedi mi? Haramzadalara kalsa yorum içindekiler Cavit Baytar yok problem ama diyorum uçudum. Şu diyor. Hani şu diyor. Sen abi bir gayret kandom vatandaşına kömek etmeyen adam nasıldır? Yine ben ayda dilime çoğalmak istemiyorum. Ayda 6 hocalar bulur diye. Yaman gerçekten gördüm ki ilk Türklerden boşatayım ondan sonra geldi. Türkler boşatmaz seni. Türklerden boşabilen nedir? Abdullah şükür ben işim işle oturup canım sağ şükür. Ayda 6 hocalar kömek edeceğim. Pul uğradım ben ilade alt vermek pul uğradım 6 hocalar ayda uğradım. Bu da şükür. Allah da sınırtı olur demeyiz bu da. Ben şu an olur acıyan. Şu an nesi posa gelecek yakında ilk saatini getirecek çok. Gelin yol pulunu zaten ben bu trotin. Getirecek. İşte suçtaydı. Bu kazansın. Ünlü hocalar çaplasın. Teklesin diyorum. Onu çağırdım, ilk çağıran sonra tuttum özünü, tuttum hava. Yani bu iki seni çağırsın, o seni çağır diyecek. Şu birbirini çağırtacak şimdi. Bu mecek iki saatine birbirini çeksinler. Çağırsınlar. Sebebe başka imkan kalmadı. Sen Türkmenistan kovuğu zaten mi? Hani git Türkmenistan kovuğu. Git sen Türkmenistan'da işlesene sen. Ayda 20 milyon kazan bile işle bilen 20 milyon manat. 4 milyon manat koyun test buldular. 4 milyon manat işle bilen mi? İşle bilen mi? İşlesin ya. Zehirleyesin. Gece günü 7 gün dolu işlesin. 7 gün saat. 20 milyon 200 dolar pulun var ya. Berler şurada kazan pulsun. 500-600 dolar kazan pulsun. Kebet yan. İç yan. İnver içen pivaların anlatı yok. Ver içen pivaların anlatı olsun. İnkpese 110 manat test buldan.
Gösterelim mat Efesler. Arkadaki yazıyı doğru ya da burcum adalet. Evet, arkadaki yazıyı Türkiye yabancılar için çalışma izin almak şartlarını yenileştirdi. Çalışma dilinde yenilik bilen alıp bilen. İnga adaylığı işletenen alıp bilen. Ondan hocalığı işinde işletenen alıp bilen. Hocalıkta işleyenler oluyor. Mesela qarravat yan va ondan təmirlik etən va sonra hocalığı işinde işleyen ondan hem ayından inga adaylık oldu. Çalışma dilini alıp bilen. So tədə girilen şu Brekim 2024 tarihinde girilen düzüşler. Sonra tədə var. Türkiye yenileştirip otuyor. Yani Türkmenistan ağırlaştırıp otuyor. Yo bardır da yana tədə ilk göçmeler girip da yenilik indi Türkiye yabancıları önüne çek otuyor da. Ona onları çıkarıp kovdular. İndi önüne çek otuyor. Her kuvatta şu çalışma dilini almak için yok man bir yukarı bilimli ya olmasa bir kuğuy yukarı bilimli olmak ya olmasa bir pünermen olmak yok manda. Yo men artık derim demek yana tədə çıkan haber kidaydan değil. Ablam ben biraz işime çıkarayım. Böyle. Hava şey diye şu haber yine görüp oturan var. Yine şu diye çalışma ve sosyal güvenlik. Çalışma ve sosyal güvenlik diye. Şimdi kaçaklara ha bilmedim olayım kaçak değerleri ha en azından İngilizler doğru oturuyor. Yine de Türkmenistan'da gelen haberler var. Hani yağ problemi var kıtçılık. Yağ kıtçılık. Onun üstüne bakasın madde ya. O 200 bin manada çelli var yağ bakasın. Sonra yağ problemi var. Sebep yağ nasıl yurttan geliyor da. Bizim ölümde yağım yok. Dileklerden köpse yurt dışından gelip geliyor. Mesela un dedim. Ondan şeker dedim. Öyle ki iyi biçki yurt dışından geliyor. Çünkü çünkü hem işe kıtçılık olur. Sebep değil ki yurtlarda yağım, unum, şekerim kağıt öldürene gerek oluyor. Yağ olmasa bir başka sebepler neticesinde tamam katman başka bir yurda katıp biliyorlar. Mesela ortadan kartoşka geliyor. Kar iskete ondan olur istete tamam tat ya. Olmasa tamam satman biliyorlar. Şolatların neticesinde de Türkmenistan'da kıtçılık oluyor. Şolara göre hem işe bir de satmasalar. Burada satman tözünden dönüp daha dese. Ondan bir de kıtçılık oluyor. Yani İran'da şu an yağın kıtçılık oluşuyor. Hem yerde sonra problemler oluyor. Şu bolyan datlara tuğrumda bolyan datlara tədir 20 yaşlı oğlan prosent pular Rusya 3 ayda qıynaşıb hiç bilmən öldün. Ne ettin ay? Və bax. Öldün at şeytinin var. Görüş da o. Prezident yapmadan yok ya. Var öldü ökən görüş böyle o. Yola gidin Türkmen var. Öldü yerin oldu şey. Sen ta dedin. Görüş yerin öldü yerin oldu. Dün bizim oğlan da aynı öldü. Ölür. Bir görüşmen öldü durdu adamlar. Düşündüm bir görüşmen öldü durdu. Böyle biz görüşmedik, böyle yönü görüşmeyen öldük. Görüşmeyenler için hiç adam görülür yok. İnternet ölür durur. Yok kendir. İnternet ölür durur. İnternet. Ya bir görüşmedik şu an münafık oluyor tabii. Görüşmedik şu ölmeyen münafık oluyor tabii. Eysi yaman adam getirerler var. Anladım var. Şeyler zalim, haram, beyler haram bulmayı herkim başarmıyor. Şeyler var zalim haramlar var oluyor şeyler zalim haramlar olmayan herkim başarmıyor. Tabii men indi videoska koyarım için aşağıda yazılan komentarlar okuyan da böyle şolun içinde şeyler var haram adamlar var. Öyle rol yasadan bu harami bir olur. Mesela öyle dediğin sonra haram deyip halkın hakkını bir adamlar sonra komentarlar yazıyor. Benim videolarımdan aşağıda. Tabii olur korkuyor erkek gün şu haram bayları gider mi kadi korkuyor. Haramdan kazanyan pulları erkek gün kesiler mi kadi korkuyor. Sonra uçunun ağzına gelene deyip yazıyorlar bir de komentarlar. Videolardan aşağıda. Şeyler var adamlar var necit. Necit sorular arası akıllar yani da akla takıp koyuyorlar. Ne derecede necittir.